Kyýamat gün adam gabyrdan ýarylyp turanda, şu ýaňky eden ýagşylygy bir gowy adam, musulman adam, nurany adam formasynda bolup, o-da ýanynda durjak. Üstüniň gumuny kakjak. Ýaňky musulman adam. Eý jemaat, şu gürrüň Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. Senetli gürrüň. Oňam aýtjak, Eý Allanyň dosty, öwde kynçylyklar bar, gorkma, men-de saňa ýoldaş diýjek. Şi ýoldaş kim indi şul adam? Eden gowulyklary. Alla razy bolsun diýip eden ýagşylyklary. Eden mertçilikleri. Oňam ýoldaş bolup gitjek bir ýaňky adam pikir etjek bu döwür gowy adamlaryň biri diýip. Oňam ýolda aýtjak ştadan habardarrak bolup geçmeli. Ştada bireme hesabyňy çekmeli. Ştada bireme häzir dur.